Şu gafırgan bitirýän işi näme? Hafta şoň mugabilinde duran ilk aşağı gafırga. Gafırga däni şol galypdan, şol yürekden hifazet edip oty. Şondan gory oty, şonu saklap oty. Şu igrilip qyşaryp duruşy da şu yüregiň daşyny gawap oty. Bir zarbe gelse yürekden hifazet etmeli şu gafırga. Qiyinçylyklaryň öwünde şu gafırga durmaly. Erkegiň yüregini saklamaly. Gafırgan wezifet şu dämi? Hudaý Taala zinanany sol gafırgadan yaratdy, ta erkegiň yüregini saklar ýaly. Liteskunu ilayha. Sakinetike qalbda bolýa. Hudaý Taala diýe zinanany yarattym, ta erkegiň qalby sakinetde bar ýaly. Ya hikmetçi, gafırgadan yaradylanlygy, sol gafırga, aşağı gafırga hikmetçi. Tanki erkegiň goryp durar ýaly. Narahatçylyklardan saklar ýaly. Yüreği narahat etmeliler erkeğin yüreğini. İza nazara ileyha sarrathu. Gözlerini hoş etmeli, erkeğini de yani beğendirmeli. Zinanın vazifesi, aslında yaratılışı şu. Şon kebalında erkeğim, erkek nämeden yaratıldı? Topraktan yaratıldı. Erkek zol, ya taygançılık yerin üstündedir. Ya bennaçılık, şıkhışt bilen, daş bilen, Geç bilen, fiman bilen bulaşıp yörendir. Tofraktan yaradılan son hıtmatı da tofraktadır. Ama hele yani yaratılışı erkekten olan son hıtmatı da erkekte olmalı. Zinanın ulu gaygısı erkeğini hoş etmek olmalı. O cennet hem şonu için verilmeli zinanaga. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam o zinanaga bir kenz rivayet ettir. Bir gizgigli kızıl talan ettir. Bir altın vardır öýüňde diptir. Näme? Ala ukhbiruka bi hayri ma yaktanizul mar. Peygamberimiz diptir, ey adamlar, ey erkekler, öýüňizdäki yatan gizgigli altın bir kızıl yatyr öýüňizden aýdaýynmy näme diptir. El mar'atu salihah. Huda ters, takva, dindar, mutedeyyin zinanan bolsa, bir gizgigli yatan kızıllar şu öýüňde bir ulukon altındır şu, jewherdir şu. إذا نظر إليها سرته وإذا أمرها أطاعته وإذا غاب عنها حفظته. Erkek gözlerini zinanı şonu hoş et ya. Aslında dinaya, erkeklerini bir daşardaki alıvır berevurun qiyqçığı bilen, bir zahmetler bilen, bir meşakkatler bilen, bir qiyinçilikler bilen vaktiki öýe gelende evvelin soruyan zady hani enemiz? Enelerini görende yüreği jaýlaşýar. Dinçlik alaya, dinaya, yadavluklar bir hal bolýa. Sen yüreği jaýlaşa ya. Kur'an aýtdy sakinet da zinany erkegiň sakineti yüreği jaýlaşmak üçin yaradyllar. Liteskunu ilayha. Bir illet hedefes hilqat zinany şey. Erkegiň yüreği jaýlaşmaly. Bir buyrug zat çeşim dip buyrugyny bitirmeli, pişirme, düşürme, öýüň işi. Her haçan yani erkek işinde, musafiretinde olsa zinana canı dil bilen şonun öýüne, sırtına, oğul gyýdyny yani edep ahlak berme bilen hifazet etmeli. Şuzur zinanan bolsa gizgigli yatan ulu altın kızılın var dipdir Peygamberimiz. Ki elhamdülillah bir toparlamada Allah Teala nasip etipdir. Hem erkeklere nasip etsin inşallah şu nimet, şu ulu nimet.